Ay lalay! Ketekleme kızlar, ketekleme kızlar. Menin adım Ata. Men atam bilen enemiň ýanyna barýar. Olar kuş ýurtda ýaşaýarlar. Şu arada küçük doganymyň ýusgasy bar. Ol näçe ýyl mundan oň enem atam görmek üçin kuş ýurdu barýa karşı ýerde motordan ýykylyp aramyzdan çykdy. Men näçe ýyl bäri şu ýolda suwsap gelen kuşlara gantyn diýip doganymyň ýusgasyna suw goýýar. Şu dereniň ady Bekdere. Ulu doganym bu nar baglardan eneme nar ýaljak bolanyna ýykylyp soň dünýeden gitdi. Enem bilen atam şu kış ýurtda ýaşaýarlar. Men olary her näçe günden ümit edýär. Bu hem de hallaryna habar alýar. Selamun aleyküm. Aleyk. Nerede kovmi? Yaşman. Nerede? Madem verdik mi? Yaşman da. Kurgunçuluk mu ova kara? Kov kurun. Korkunçluk mu o var? Atıklan kov mu? Kov hey öyle kov da. Kov mu atıklan da? Kov kurgun. Ama sen verdin mi? Kurun yedim. Nezire kov malgara. Korkunçluk, korkunçluk. Ne? Korkunçluk malgara da korkunçluk. Baytarın iyi mi var mı? Oy. Eneme atamy meniň bilen gidip owada ýaşaýly diýär. Emma olary meniň aýtdym etmeýärler. Sebäbini bilemem. Şeýle kynçylyklar bolsa-da şeýerde ýaşap ýörler. Atam aýtýar, at ırskyly alynmadyr.
kaçacak. Naharı da düşürecek. Nahar hazır ama da bu naharın iyiydi işte. Yo men havluk gidecek. Hoş. Yani hoş aman da var. Ata gitti mi? Gitti ata. Gitti değil mi? Giden muhabbet koyuyor. İşi vardır obada işini geçişte oğudur. İyi kısa av olacaktı. Hep belki de ne? İyi obada doğru işi vardır. Obada işi vardır işini geçişte oğudur.
Soğuk Rabbinize tammayısın ve selam ararmasanın efendinin Allah yoluna. Allah kabul etsin. Yakayın. Ne bit koy. Ya kaynap dursun. Aynen. Kâmun. İki tane şemmi çömmelli mihman olacak mı ne mi?
Mihman yese uyusunu. İki tane şemmi çömelli mihman olacak mı ne mi?